Täzeliklerden habersiz kalma, beni ağda ol, beni yatama. Täzeliklerden habersiz kalma, beni ağda ol, beni yatama. Hemejäze salam, men Altyn. Habersiz galma gepleşigimiziň 198-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, yetip gelen Oraza bayramymyz mübarek bolsun. Onda näme dostlar, size bölüme like koyun, menem täzeliklere başlayın. Klip täzeliklerine başlaýar Serdar Çarif bilen Oğul Vivi Reyimowa Sen. Güneşin hova edidem güneşi. Fin, düşleri de fin, kuşları da fin. Yönetin hava yedim, yönetin hava yedim, yönetin. Nisip bolsa ýakyn günlerde Serdar Çarif bilen hem yüz yüze hem show formatında gepleşigimiz çykar. Owadanjy aýlara cesaretin barmy aýdymyna cover hödürläpdir. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbin bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Ve sen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor. Enniki täze klip Bagtyar Allaberenow'dan Bilýäňe söýüşmi. Bilýäňe seni söýüşmi, sen diýip deli boşumy, dinle bu ýüregimi gurşumy, baglap ömrümi. Halipa Akşa Parfüm konsertinden bir näçe aýdym. Mehri Piruli ve Fit Adat Dölmez 8. Mart'ta konsertinden klibi. Can canım beni yar bulayın yeter sana tayaya. Can diyeyim ben yar bulayın yeter sana tay. Halk aýdym taýma gelenmizde Hemra Recep bilen Kuwat Çaroğluýew'dan Canly sesi. Şagidanlar aklı kuştan ayrıldı, ayrıldı. Yine bir halk aýdym Täşi Tulgenow Hatice. Dostlar, oradalaryňyz gowy geçip durmy, köseneňiz okmy? Allah janyň özü güç, kuwat bersin we eden doga dileklerinizi kabul etsin. MP3 şarjygyna Mehmet Nazarov bilen aşlaýas, indi bilerenok aýdymynyň klubny versiýasyny hödürläpdir. Inniki MP3 aýdymy däl-dädeden bary ýogy. Men bary ýogy adam. Elbette menim ýalňyşym. Elbette menim adaşym. Bu dünýä hemmemizden fyrşýar. Biz bary ýogy adam. Eýranly gardaşymyz Brame zaman oýa. Kardım yok, edim dünyanı karnım tok, vaqtım yok, yaşayışta parvım yok, doydum suyuna qarşılıqdan, ilki bolmadan başlıqdan, tabiat adamı parçıqdan, geç ömür çıktı yaşlıqdan. Çektim deptere özümü geplemi yazdım pozdum diptim baktım. Yine bir MP3 aýdymy Berdi B bilen beylerden däli. Meni deli edintin derdemi, çekip bilemok bolunny nädi. Meni deli edintin derdemi, bolanyk bizi demesin süýmeli. Meni deli edintin derdemi, çekip bilemok bolunny nädi. YouTube täzeliklerinde Ahmet Damdan bilen täze gepleşigimiz çykdy. Menin pikirimçe Ahmet Orazgulyew'ň içki dünýäsi barada sizin bilen tanış etdik mi diýen.
Sizin habarınız badymy? Gepleşiňiz şolar ýaly boljagyňdan. Men sizin duyguňyz oýnaýanlaryň dam aýdyp şolar ýok. Maňa känzäň etdiler. Gel bärik. Feno. Ine şu gepleşik şeýle boldy, agam şeýle indi paýlaşyp berelim zatyn diýip. Ýok. Şo gepleşik näme üçin YouTube'da çykmady agam? Biraz kabul etmejek bolmaly näme etip ýördim. Indiki YouTube täzeligi Farhat Öraýew içkin sözleri bilen short video taýynapdyr. Bilýärmi? Ejemin iň ularda boy men uly sahnalarda görmek isleýärdi. Şol arzu şu gün boldy. Onu emme gördü. Yani ejem görmedi. Indi gelýäs iň gowran şaharjyklarymyzyň biri Könleri ýatlar şaharjygymyza Mahmud Fiddowran ýarym bolay. Sen bilmersin derdimimi, men ölmege tayin sen üçün. Durmuşumun bezeği sen, bakşedeyim süygimi. Yine bir Könleri ýatlaly Eýüp gitmesin ýarym. Gitmesin yarım, dilerim Allah'ım. Yaradan sensin, söyünümü bilsin. Gitmesin yarım, dilerim Allah'ım. Yaradan sensin, söyünümü bilsin. İslemedin sen beni, ağır değer diyen sözleri. Dostlar, indi gelýär tesirleri okumaly şaharjygymyza ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Mekan Akmuhammedow. Dur telefonumy. Salamu aleykum, men birinji. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz, gutlaýas. Telefonlar boldy. Yüzü ýapyly. Indiki tesirimiz Mekan Avdeýew. Meje tama işiňizde üstünlük. Ramazan bayramyňyz gutly bärak bolsun. Sizden Uluh Aýyş Jeytunur indiki gepleşiklerini Halipa Aman Kadir bilen geçirmeňizi haýyş etýän. Sizden her hepde täzeklere garaşýar. Kazan şäherinde okuyan ýyleşlerimiz adyndan salam ýollaýan. Biz hem öz adymyzdan size salam ýollaýas. Nesip bolsa ýakyn günlerde hökman çağırar. Yeni bir tesirimiz Muhammed Ali Atayev. Hemmejaňyza Türkden salamlar bolsun. Bütün musulman doganlarymy ýetip gelen Ramazan bayramy bilen tüýsüremden gutlaýaryn. Meje tama agdalar siziň hem işleriňiz üstünlük arzu etýärin. Siziň gowy türkmenlerimiziň barlygy üçin goýanýarys. Köp minnetdar. Indi gelýär soňky tesirimizi Edip Kakajanow. Kabul bolsun hemmejaňyzyň orada bayramyňyz. Amin hemmejaňyzyňki ýene bir ýere kabul bolsun. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Ýene bir edek ýatladyp geçeýin. Ahmet Damdan bilen çykaran ýüze gepleşigimizi şu ýerde ýene bir edek goýup geçen hökman görüň. Ona näme indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Geçecek az bakıp gidip benim de al diyelim düşünmüyor giyip geldim. Yok, bugün süsleniyorum. Ben ilk defa böyle giyinip geldim birinciden geçen bölümden. Onyalar pasif ol hiç hem gelemoktum. Geçen hep de problem olam kendi ve Az bakıp gittim. bilesene. Serada ne bir mütçük bir zak korkacak ben sana. Ne şu storyam bile serada ne edip bolum da. Takside story çekipsin mi? Var? Ne çi? Aytdım yağmura yakalandım diye. Kime ettim? Şotar ya. Mehman patpişikler mi? Mekman bak bir şıklar var. Canlı sesi. Sesli mi? Sesli değil mi? Sesli değil mi? Sesi. Canlı sesi. Canlı sesi. Sonra bir gezek toşnik çalayıştan zaten değil mi? Yine bir halkaydı mı? Tersi Tulgenov. Börükler gözüme gelen. Küçük alsın. Filmeyler var. Günahdan ya şu var gayip normal oldu.
Bana bir dahaysını alıp beray, oha işin. Şu kredi kartı ben test yapayım onu. Varca menne hiç kısıklıklar zat yok. O men insan kuruşma için harcayan adam. Gönlüm bay. Cüyde ütula yaşamda da gönlüm bay. Men vara könler yatlamda. DJ Begam'ın prensesam aydım naydesin beni. Ay da oldu. Ben onu kovarsın. İnanılmaz aydı. Ben da inanılmaz aydı. Ben düşünüyordum da. Eydi ve aytmadım yani. Başta şöyle oldu. Paş değil. Ne mi ben yaman kıynaşlaydım yani. Giden gitsin. Tutup durama onu. Prenses Amaydas'ın yanında bugün. Prensesi yani. Yeni bir könler yatlalı Eyüp yarım bolay. Gitmesin yarım. Yarım bola yanak kaldı. Ne olur Aydın? Ağzım bekli canım yok. Canım batarya çöp kaldı. Sağ olun. Baka. Ne mi diyorsun? Täzeliklerden